Salam atılık sözcüler. Son sizin bilen pat hakkında guruluk etmekçi, patien sapağın birinci bölümü. Pat näme? Onun dowamyna garşdaşlaryň biriniň sahyna kuşup berilmedik ýagdaýynda bu sanyň göçürübi bolmasa, tatada başga da marlar ýa piýadalar bolup biler, olam göçürü öýüp bolmasa şoňa pat diýilýär. Pat bu deňlik. Şu meseleden başlamakçy Karalar persin salsa göçüp ak ruhy açmazapdyrlar. Aklar dünýadaýda ruh goramaly, egerde mysal üçin ruhy bagaşy göçüp bolsalar adam bagaşy. Onu perde altdan kuşup berýär. Göçün bir ruh alýady, wagtym bir köçünden ýatyrýar. Egerde aklar ruhyny adam aýyda gösterir. Onu karalar perdaya soçeva ahir çok soğanla düşüyor. Yani kovaçım yokta, kovaçım yokta dağlarına hem kovaçım evet. Şimdi kovaçım yatraya sani. Sonsun ahlar şehirde patın kömürlün halat oluyorlar. Birinci olsun ahlar ruhun tavası olsup kara perdeni açma diyorlar. Perde alıyor. Ine ruhlan taýetdiňe kuş berýärler. In tapag diýok, karalar ruhy şawlan altyn, isleper bilen altyn, iki ýagdaýda da şel ýagdaý berýär. Akşaha kuş berilmedi, bir akşanyň göçüri öýü ýok. Ine şoňa pat diýilýär. Indi 1986-njy ýylda ýaşlaryň arasynda Türkmenistan çempionatynda oýnany öz oýnumy kömekçi Neşeli Emirli o wagtlar bir çempionat geçerdi. Mekde okuwçylarynyň arasynda 18 ýaşly. Bu wagtlar 8-10 kontrat ýaly ýaş kategoriýalary ýokdy. Şoň üçin bir çempionat geçerdi. No, 8-nji tapgyrda oýnanyň şeýle oýnanyň altytyk bilen ikinji ýerde barýardym. Bir ýyl 1980-nji ýylda Hanjar Ödäýew bilen 1-nji ýeri paýlaşyp Koşmasa gorkozlar olsun, ne olsun yüdürülmez. Utuk bilen ikinci ordan sürmeyen pek oldu. Koşmasa gorkozun ikinci ordan öğrarı yok. Hem deneden oynadık. Yönümen varsa bir yerden tutuldum. Hanzarı koyundan etçek bu çempiyon oldu. İnti teyzen altıncı şu oyununa o oyunum gidip dur. Tekinci tapkırda utuş oyunum ne atım ben zadörde koştum. Ruhun önünü ekledim. Yine her hasta öldürüp yatıracağım ben. Yarım saat için ahlar persin bagajı gösterir. Perden hasta öldürüp kuş veriyor. At tutsa onu yani tepiyada açmada dur. Bu yatırıyor. Yönüş yerde ne atımıza dördü gelimde. Nasıl çağalara yanlış küsürler maslahatım. Bir neşe adayı ünferine. Karşıdasın elini odadan yali etti. Ay utuldum deydi. Ýöne taýdym taklamady eliniň bermekde birdenem piýadalyk kuş berdi perdi bilen. Indi wagtym köpdi men ýarym saat töwre wagtym bar. Özüm bir 30 ýaşynda göçüm. 6 göçüm ösmelik saat göçmek da wagtlar. Ýerde şunu pilden alsam, bul oýnumen bir perdim, bir pilim, bir piýadam artyk ýagdynam töljek kimiň arasynda bolsa. Ýöne dogrymaýdan men dolananyň garşdaşyma bir sekundam pikir etmedim. O yıllar baldı olayım, men onu kağıdına alıp koyuyordum. Olam ruhlan esekeden kuşlardı. İnen düşün kalım, yanlışlıkla edenme. İne ruhu alsam, sağlarlayın perden tapadı yok. Pat bolya, aklım göçürüğü yok. Solsun sağımıza yeden geldim. Olam tıptırına kuşlardı. Silip kaytaladık. Sonra sartan geldim, kuşlardı aldım. Yine pat bolya şeydim, oyun denlikte tamamlandı. Nämçin etdiň köçümi şu çağrı berjek maslahatym da gördü öz güýçlüğüň tesligini, oýunyň utulşygyny we insanky mümkinçiligi bolanýar. Mekirligi, alo, hile ýüzürýär. Şoň üçin hiç wagt garşdasyny dinlemeň.
Näme ýa-da şonu ýerdin altynda gurun gerek däl. Taga takladyn ýerlerini gurun gutardy, otady gurun gerek däl. Iňerbeden şol ýalyna ýarmy toň ýa bir utun gidende o hiç indi tapgyrlarda utup ýalardyň. Indi koýunlardy ýani. Şoýlan taňdan özüme gelmedim dogry aýtsam, indiki 4 tapgyrdy üstten etdim bir oýnam tutuldım. Bari o bir ýarym topladym. Şol üçin hiç şeýle diňlemediler. Ta garzda o garşy diýen sözden oyun wagty o seň näçiňe, senim oň garşyna ötmeli. Şol üçin ýylgyrsyn, gülsün oň sermeler hiç şeýle. Ona şeýle bir mysal getirdim bilýär, dünýä ülküçi Vasily Ivanchuk 2000-nji ýylda nutga oyun boýunça dünýä çempionlaryna finala çykyp oýnady. Dogry utulyp Panomaryovdan ýöne dünýede ikinji güçlü boldy. Durly ýyllarda bilis boýunça, çart oynamak boýunça dünýäniň çempionu bolan oyunçy. Bir sonun soradylar da, garşdaşsaňyz bilen gatnaşyňyz nähildi ýa? O näme dedi? Sen diýä utumy aljak bolup duran adamyň nähil gatnaşyk bolsun diýä. Gat dogry diýär, şoň üçin hiç şeýle gatnaşyk gerek däl. Dogry oyunçyny garşdaşyny hila, ony küçükmünde, sahte tökmünde ýöne bular ýalnanmadylar hiç şeýle. Şu ben ýalňyşlygymy gaýtalamam. Indi şu taryhynda bir patent tema dersli bir tane belli paýçanyr kötünmelýär. Indi şu ýagdaý 1902-nji ýylda Peterburgda Bartolis we Natkin arasynda bolan oýnama geldi. Göçüm garalar ýatyrjak bolýar bir göçümde. Piyada bilen piyadanın tadı mat bolýar, perden arada mat bolýar, ýatýa aksa. Ýöne göçüm ahlardan, ahlar küçükleri faltan şarja tekrar gelýär. Indi perdin zaýatda öýde pidaya diýär. Diňe ustada pidaya etmeli. Tä başga da pidadan sağlantan piyada bilen göçmüň aşarsda piyada bilen bärde asal turup küçükberýär. Ne şöyle garslasy deňe razy bolýar, täbi şaýsýeta bolsa aklym göçüm ýok. Ýene urşan ýerde belli o paýça akta Troitsky garada Focht oýnaýar. 1896-njy ýyl oýnalýan. Tahtada mal köp, ödüm kararı bir ölçümde ýatyrjak bolup durlar Jykoýdan. Göräme gorug ýok, hiç ýöne aklar gowy çykarga tapýarlar. Ruhlunda tekrar küçükleri, çalşar ruhy. Bu perdini diňe döwrede pidaýetden deň bolýar. Döwrden küçükleri perdalantan aklın pili açmagy düşdi. Ýene pat durna tahtada deňlik. Bulayna garalar ruhba garalan onu utulşaly. Eger mysal üçin ruh aşsyk edip perda aşsyda o hopynyň gorantalar, onu ahir ruh efediyle indi göçüm ruhyny ifatyny jok bolup utuşagan ýaly. Ýöne göçüm garardan garar ruh bawrdan küçükler ýa, şaşka göçýär. Indi ruhun pidaya diýerler ki, alantaň at zöçöwüs küçükdiýär, saratdy, almaly bolýar, ýa-da perdin içek, alantaňam tersine mut berýärler. Bu näçe pat bolýar. Olaýyn 2000-nji ýylda Fransiýanyň Kapdag şäherine geçen ýazda Belgrasmeýsterler Dorfman bilen Anşugyň arasynda boldy. Bu şeýerine ahlar küçükler ruhlyna artdan. Ruhly taňlama garara şahatynja ýetýär. Ruh aýda küçüklerine garara şaýda ýalňyş goýberýär, otulýarlar. Şanza tekrar diýär, göräme başga üçin ýok, ahlar çalşýar, şaýýar, şaýýdy şaýýar, bu apaýçany ýeler, ahlar ýem sadanýarlar. Ýöne garalar şu ýerde ahlar küçükleri altdan şaýýdy. Küçüklerine şu ýagdaýda garalan deňlik bilen saatny ifadə eýlemeli. Ruh alsa ahlar ýerde pat bolýar.
kadar küçtüjler şuňkine görkezek taýsam şuradan barat. Indi sapaklara duşşançak boş tag boluň.